Yaşlayarsın yaş devrim, ehli vurun yaşlap götürür gönlüm. İlkinci sevime gelini övrüm, dolanmalım yeni yaş devrim. Yıllar ötüp var ya değil dolanma. Karaş, vakit karaş, yine bir zaman. Yeni sevim üçün bir fırsat karaş. Dolanıp yaşlığımı özüm ayama. Sevim bu kudreti sarman. Geçme, yanı yıkman bulman. Aşk işletin, görüp onun bir kanman. Nire var ya karış, vakit bir zaman. Yıllar ötüp var ya, iyi de dolanma. Karış, vakit karış, yine bir zaman. Dolanıp yaşlığımı özüm ayama. Vakit geçer adam oğlu karayan. Geçer devran kara faşlan ağrı. Geri kalkın deyip ökür çağıran. Yıllar ötüp var yar deyip dolanma. Karaş vakit karaş yine bir zaman. Yeni sevim için fırsat karaş. Dolanıp yaşlığımı özüm ayama. Sevi bu kudreti soramam. Buna durup geçmem ya mihman bulmam. Baş esretin görüp onun bir kanman. İla var ya karış, vakit bir zaman. Rapli dil sen üçün ulu davara. Assalamu alaikum, mehriban tomaşaçılar. Türkmen rap sanatynyň söýçüleri haýsy wagtda bizi tomaş edýän bolsaňyz diýmeksiz, Rapli dil bäsleşigimiziň 3-nji tapgarynyň 2-nji sanyna, ýagny soňky yarım finala tomaş edýäňiz. Elbetde bu el şarpaşmalar görýäňiz diýmek, ýene de birji ädim final bäsleşigimizde galy, edip bolsa şoňky gepleşigimizde siz 6 sany yaş zehinni gelecekki biziň eminlemiz ýaly, biziň elbetde Türkmen rap sanatynyň halifalary ýaly beýik derejeleri ýetjek diýip umid etjek ýyldızlamada tomuş edip bilersiňiz. Inni
Tiden tid wagty ellerini gidermäjek elki bilen bize tomuş edýäniňiz üçin we şular ýaly döwrewap kämil gepleşikleri taýinap türkmen rap sanatynyň ýaşly hinlerini ýüze çykarmakda ähli giň şert mümkinçilikleri durup berýän gahraman arkadamyda arkadaly gahraman serdarymyda şäkli sawlymyz aýdýar alyp barýan bek tutumly işlerinde diňe sönükleriň hemra bolmagyny janlaryň sag ömürleriň uzak bolmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Inni mehriban tomsaçylar türkmen rap sanatynyň söýçüleri şeýle ýaşy arzulary bilen biz bäsleşimizde başlaýar adatçy bolşy ýaly bäsleşimizde çykyş etjek 6 sany zekinli ýaş rapçylarymyzy saýlajak we şol sanyny 6-yň 3-üsi final bäsleşimizde geçip biler. Diýmek finalda geçengedek 3-üňi saýladyk, bu gede 3-üňi saýlaýar. 6 san eminmiz 6 sany final bäsleşimizde bäsleşerler. Şertimizde geçenki yarım final ýaly eder şol ýepginde dowam edýär. Biziň eminimiz hemde rap sanatynyň ýyllarynyň biri Espiter'ın özüniň döreden saat eserleri ýagny beatleri karşynasyna duran öze söz düzüp bilmeýänler ýöne belki şu gitlerimi düzüp biler diýip ençeme sözleri biziň eletde gatnaşýan bäsleşimizde hödürlenni şolaň esasyna da bäsleşýänlerden belli bir beat saýlaýar o şu beatiň esasyna da rap döredip bugün ýarym finalda çykyş edýärler. Inni gelen bäsleşimizde saýlajak eminlemez olaryň hemmejetini biz bilýäňiz olaryň rapleri olaryň awraýy olaryň öýlerini öňürtilýärler. Edil Kocaman Hazaryň tolkunlary ýaly joşgyny rapler bilen töleme hyzmatda tomaşaçylaryny begenlerýän kim kal? Elbette Vagrant. Bayramjan bugün biz bilen bilelikde öň ol könemekden azatdy, ýöne bu wagt beýle däl. Espiter bugün biz bilen bilelikde. Soňky döwürlerde esasan rapledil bäsleşigimiz başlaly bäri türkmen toýlaryna görýär solen Espiter herekede girdi, tat edip başlady, eýlek ýürek başlady. Oňam düýp sebäbini kimdir? Edil ýanyna dostumyz Sopranoman, Человек настроения bugün bilelikde. Innik bäsleşigimizde emin bolup oturan ýyllarymyzyň biri hemme aýdamlaryny, köp aýdamlaryny hökman birje fraza trend bolup galy. Men gulagma soňky ýalyk soňuna galan şonu ýaly trenddak aýdamlaryň birim. Edil aýýaly gödök menne, aýýaly gödök bolsa da ýüregine hiç saat ýok. Dizet, herekete dowam, BKM'de show bugün biz bilelikde. Inniki bäsleşimizem, tuğulen bäsleşime gatnaşýan emine hormat eminlemeden birim ilki bilen tuğuleme aňardan sahna gelenden tuğulem özüniň grandiozny hereketi bilen, gowrusy bilen tuğuleme ine möjegem öz işine dolany diýdirýän Mät Nazar bugün biz bilelikde. Şol sanyna biziň bäsleşigimizde görýän bolsaňyz diýmek şolaryň hemmejetine sebäpkär we şolaryň hemmejetini bir ýere bir wagtda jemleýän olam kim törümiz bedäp duran Iska Muslim bugün biz bilelikde. Şol sanyna hökman suratda diňe eminlemezäl gepleşimizden her sanyna bir hormatlanýan mihmanymyz elbetde bunam edil şu diýip ýerip hormatly mihmanymyzyň birim edil rap sanatynyň wekillerinden hem sözü kim galmajak döwürmiziň wagtjysy şahyr dostumyz Kerim Halli bugün biz bilelikde. Şol sanyna gepleşimiziň başyna bat beren diňe hay berekella baş diýip ýetişmedik. Ýöne o da öz işiniň ustady, meşhur bagşy dostumyz Serdar Şarifim bugün biz bilen bilelikde. Soňky elbetde Kerimjan özümiziň koluna arkaýyn diýip bilýän, soň gatnaşan gepleşikler hökman trend bolýar. Şoň üçin bu gepleşigem hökman şeýle bolsun bilýän. Kerimjan mümkin bolsa gün sözüni sene başlaýly. Mümkin bolsa bu öňkü gepleşiklerimizin sanlaryny azakany gördüňmi? Gören bolsaň pikirini aýtsaň, nähiligi diýä we innekadir ki gatnaşyk bäsleşimizde etjek pikirini aýtjak arzuwyň mümkin bolsa. Ilki bilene şöhrepli dil gepleşigine hormat edip çağıranız üçin minnetdar. Gatnaşyjylara da ulu üstünlikler ýar bolsun. Etip bolsa näme şu halepalar ýaly gowy bir türkmen sunuwatyna rap sunuwatyna goşan goşan insanlar bolsun.
Rap dili öňem görýän gaty zehirli oglanlar çykýar. Gowuza atlara maýdýalar, gowu sözlere maýdýalar. Bugün hem özümizem gözle saýat bolar. Nesip bolsa galanam düşünüş berer. Ana, düşünüşü verer diýendim. Terdaşan mümkün bolsa saňa da söz beresem gelýär. Ýalňyşmadam edel rapçiler bilen aýdymga ýok öýdän. Ha? Indi men pikirmçe bir ilham döremek mümkün ýa şu gepleşikden soň. Mümkün bolsa rap barada öz pikirini aýtsaň, öz halk başy, ýa halk aýdymlarına ýerine tirýän, estrada aýdymlarına ýerine tirýän, ýöne rapli aýdymga ýok. Näme üçin ýok? Sen goňç goşmadyň esas zady. Serdarjan aftaram öz sözlerini özü ýazýan aýdymlarym ken. Ana. Şoň üçin men şaplak bolýar diýip. Şo ýeri biz bilen meňdeş ýeri. Şu gepleşikde diňe menden başga awtorlar ýygnanşan, töweleme Serdarjan hem şolaryň biri, söýdüriň awtory. Hormat bilen Serdar söýsenden. Köp sağ olun. Yeni ortalar hemmäge hormat bilen salam berdim gelýär. Men çağıran üçin hem köp sağ olun. Ýorgaty gowy göredilen şeyler bir durmuşda ilham verici gepleşiklerden biri. Men özüm höwes bilen görýän hemme sanlardan bolýan töweleme gowy zehin oglanlar bar. Zehiniň bolsa gel başardan görkäz. Töweleme gaty gowy işe diýäňiz. Size Ulluhan hormat fiýla. Gala berde de näder görürsen. Serdarjan, onda näme gepleşimizin dowamyny ähli bäsleşler hukman we pikirlerini aýdy bermeli. Inni elbetde bäsleşimizden gatnaşýan bäsleş ýaşdakini ýyllamadan üstünlükle çykyş etmek üçin, dogumly çykyş etmek üçin, şol sany aýdýan sözleri düşnükli, wagtly eşitilmek üçin hukman sady gerek. O da öz işin ustady, arkaýyn halkara derejeli professional DJ diýip boljak. Şaman bu sahnamyzda bedaýar. Şol sany elbetde ähli görýän pursatlaryňyzdan elbetde ýadyg edip seýtirýän M-Production'ın bu bizilelikte. Gatnaşýanlar hemmejini tanıştyk, onu birinji bilen sahnamyzy gyzdyrjak özüniň aýdymlary kim bolar? O da Mary welaýatynyň Mar şäherinden özüm bu bäsleşimizi geçenki ikinci tapgyrmyzda hormatly tomoşaçylarymyz siz saýladyňyz. Siziň ses vermeniň esasyna o da yarım final 3-nji tapgyrmadan ikinci sanyna dolanyp geldi. O bolsa Mary welaýatynyň Mar şäherinden Begenç Azadow, nickname'im Dofamin. Karşılalyň. Rapli dil bäsleşiginiň ilkinji gatnaşçysy Azadow Begenç, lakamy bolsa Dofamin. Wa aleykum assalam. Gowum ýagdaly? Şükür özüňe näde? Hudaýa şükür. Uluk gowken obrazyň şu eşikleri almak üçin murada bolup lekdiň bazara. Hawa. Bildir ya, fokusyňy deňrek. Inni näme arda çykyş etjek? Ay geçen gezek şo ýomok ýazdypdyrlar. Şonu ýazdym men. Sen asyl wakalama da hinglenýäňem ýa arasara wakoýanmy? Ay çala jazyby. Çalaja. Gaty däl. O bita bolmaýan. Men senden tamam ullukanla, tamamy öderdiň aýanyň bilen girjek adar çykyş edişiň hem görjek. Конечно. Onu näme sahna saňa garaşça üstünlük hemraň bolsun. Biz bolsa bäsleşigimiz dowam edýär. Dofaminiň ýokady däl. Sahnamyzda Dofamin öz jan köýeri Kerim kardeşim bilen bilelikde geldi. Keşbimiz taýyn, aýdymam taýyn, şaman taýynmasak gitdik ondan. Köydürme hakkın barnım mal Da zaten şu yes çocuk manam Maksadımı etimon tabi garlımı Hulu gurlu yerler yönüm beni tanımadım Bunları barnım mal Da zaten şu yes çocuk manam Maksadımı etimon tabi garlımı Hulu gurlu yerler yönüm beni tanımadım Tiba suda Yana üstünün akısalarım hudan Kimleri bildiğini yerler beni ogat Gatı yengil bunlar men alam okey can Gece 3'te Artur alıp öyünden kavdan İki günün biri öyüm yalı angar Gepine özünden ok Şanhay
Bolmasını umid ede vay vay. Bir tabakın bir tapın bakın an akıllı ali asılam göy ver uğruna akımı ye gahari yapalı gitti yapın umuydum basıpı içini dal tap olur ayrı men ayrı kaptın men kızıp kağızda barına yarın bu began egasından bana haberim ağrım terezide barına barabır bilyana ye közüm cemle pıllarım barınıkten huvası doğulen yalı pakırlan barınıkten havını tavını alan son bulan ağını men koşadı kalamı yitin ağır tarafı hem what's up Begenç, dafamin tuvaleme. Çıkışın üçün sağol, dafamin tuvaleme her kim mümkün çıkarıştı mı qadiyan. Dafamin öňdüň näme bolsaňyz, hukman vakanny aýdymy ýerine ýetiren ýeri bolýar. Bugun arasy rap ýerine ýetirdi. Edem adatça bolşýalyk. Hukman ýany bilen türkmen dili bilen bir näçe taşeruat dostuň dillerine de hukman söýler goşdy. Onda näme? Pikirlermeden başlaýas. Merdandan başlasyň bolýar, mümkün bolsa Mat başlady. Dopamin. Mene ähli görende adam haladım, eşitende adam haladım. Выглядит как отличный артист. Çıkış edişem gatı ödem, bir gatı öz sihiyetem der şu matkı beren minus naugat berler правильно da değil mi? Gatı alıp çıkıptır bara. Ben düşünmeye uçupamayız. Köp sağ ol Merdan. Vagrant. Awa Merdan doğraytı öz sihiyesi del. Ýöne şuloglan öz sesi bilen bizim gepleşigimizde aýratyn renk goşýady ýa-da. Şumat ýörite men sesim bilen geçemek, men rapim bilen geçýär diýjek bolýan. Hemme dat gowy flowlan geçişi da bir adaçyk sözlerine düşünmedim. Bir ýerinde punchlar gowy düşündim de, ýöne adaçyk sözler düşünmedim. Atak hemme dat obraz gowy sözleriň flowuň tölemem alýar. O üýtgäp Tayar. ýadadan ok Tayar artist bu. Berekallah. Спасибо. Devam ederi. Safrana, Toha. Тут нечего сказать, готовый артист. Очень разнообразно, круто. Я 9 из 10 koydum. Aha, sırası. Красавчик, да. Сразу Сразу aydan bakalan aydı oturuyor. Да, что один скрип студия варят. Aha. Фичаж ediyat. Esip basa. Незик borda. Yani bana da şunyalı obraz sabirayet etmeli. Ya bu iş ne olur? Ne göremiz bu ne olur? Her toya munyalı çıksa nezik borda. Esip basa. Krasavчик. Üstünlük. İska mümkün masa. Gowy emme zat hem aýdyljak, gowy zatlar aýdyldy. Aýdylmadyk zat geçen kedek şuňa tomoşaçylar sesi bilen geçirmeli etdik. 2200 teswirden ýaňyşmasam 1700 geçtin ipyadan şuňa geçirmeli. Indi kitaplarda okman göresimez gelýär diýen. Üstünlük arzu eden beýen şemme zat gowy. Sağ olun. Ona dizet başladı. Ine şu tapar begen şal külenteni gutluya. Sağ olun. Yo, ýalanmär men bir zat pikir edip oturum. Ine artist bolmak isteyen ya da artist her sapar her çıkışında üstüne ýene bir zat goýup gitmeli. Göreňim şu tapar diňe sesi bilen, diňe aýdymyn däl, daş keş bilenem taýýarlanyp gelipdir. Ine şu ilk bilen biziň bäsleşigimizde bolan hormaty, ikinjilik bilen şu hakykatdan artist bolup bolasym gelýär diýmek. Diňe ses bilen ýerine ýetiriş bilen däl, daş keş bilenem bize diyecek olayım jogap karşılığını bildirdi. Inim sağ ol şoň üçin. Ýerine ýetiriş barada da näme flowdan flow bökdi, içimiz gysdyrmady, gowy. Umman gutlaýam. Köp sağ ol. Onda näme? Sen beating iyesi otur, after otur, speaker söz bereli. Gülýär söz boljak eken, näme öňdüzüň ok. Arslan daş keş barada ikimiz gurulamaly gowsulay. Ana, ýa maşad. Adatça şu Serdar bilen Kerim düşünmelik mümkin. Adatça bolýan zatlary arkaýyn diýermeli. Ya hem oglanlar hem aýtmaly zat aýtdy. Menen flow gowurdum. Ýöne dogry aýtsak sözleri biraz pesrak gördüm manysyny. Ýuwanrak gördüm da. Şeýle alanda gowy ýöne häzir innik çykşykçyk oglanlar tanaýatsa, bilýärse, onuň kyn bolaýmasa, şu wagt ýokajyň çykýan bolsaň, gülýärli. On. Köp sağ ol. Şoň üçin men dogry aýtsak da, sözleri ýuwan geldi, atak flow gatygowy, ýa-ni keşfi gatygowy, ödem krasavçyk bolýan moýly. Спасибо. Onun için iyidin gör verer säder.
Onda mihmanlara söz berdim. Birinci çıkışdan aydım şemal. Defamin Serdar Kerim kimin näme pikir bar bolsa başlyny. Tuğlama Aleypalar aytdy menem toňa goşulýan. Başga aýsaklarym ýok. Sağ ol. Janyň sag bolsun, işiň üstünlük. Orada da aýdasym gelýär. Menem edil şu sizin ýaşyňyzda 30 ýaşadym, 18 ýaşymda ýa 16 ýaşymda bolamarsam hezir etip gatnaşardym. Şoňa sebäbi men şo ýaşymda aýdymlary dinleýärdim, ýa-am aýtdym diýmän, dinleýärdim. O aýtylanam, aýdýanam. Bugün tuğlama ine men mihman çağırdılar. Olum näme? Rezultaty men arzuwma ýetmegim. Diýjek bolýanym işlerim. Özüňizde sunmat bar bolsa, halk sizi öz ornuňyzda oturdy diýjek bolýan. Öz ýoluňyzda ussat bolsaňyz, onuna 10 ýyl 15 ýyl mundan aýdymlaryny dinleýärdim. Mene bugün bular meni mihman çağırdy. Köp sag bolun gene ursapar. Bu diýmek men arzuwma ýetdim diýmek. Men bir derejä ýetdim däle, men öz arzuwma ýetdim diýmek. Men bulan derejesine tag ýetem ýöne. Diýjek bolýan. Jan etsen ýene mundan beýlägim ötüşdir. Ýaranyň nuru. Janyň sag bol. Öz edýän arzuwny hasyl etmek öz elinde de. Şoň üçin hem şu arzuwna ýetmeklik üçin zähmet çekmeli, kesbiň bilen, sungatyň bilen, ýa-da Serdarjaň diýişýärler, sungatyň bar bolsa, halk öz ornuny seni goýar. Onda da meni sag bolsun aýdalyň. Kerim aýtjakmy? Kerimjan, başlyny. Näme öz şu sunuwadyň ustatlary gowy baha berdi, sana üstünlük arzu edýän. Umuman gowy kodan gowy aýdýanda Allahjan geljekde näme bir peýdaly bir dünýä ýaşaýşa bolan sevgiden doly raplarym döredersiň diýip sana uly üstünlükler arzu edýän gowy ýymyzyň bar rapperlara gelip duran näme üstünlükler ýar bolsun. Ýa näme diýdiň? Öýüme kwartira tutýas gawdan näme içi angar diýdiňmi? Yok, gece 3'te Artur'u alıp kavdan, 2 günün bir öğümü alangar. Artur doğrusun olyam onda. Üstülük arzu edýär, janyň sag bol. Söz derine sen kän zat tapylar ýöne. Ýok, sözlerine sen öz pikirini aýdy ber. Sözlerini düzeltmeli, ýa-ni özüň hem diýdiň emetmeli-de. Has gowy bir adama peýdaly boljak bir zatlar döretseň sana arzu edýär. Seni şeýle şu repde bolşýaly adamlar düşmanlaryň köp däldir, sen ýigrenýän däldirler. Sen durmuşa gowy bir gowy gözler bilen sen gowy zatlar döretseň onu näçe Köp sag bol Kerim. Tuğlama dafa men diýen gowardlaryň aýdyrly, gowy tekliplerim berli. Onda diňe sana ýene de az salymdan garaşaýmakka netijeni bilersiz. Köp sag bol. Geçen sana sag bol. Dafamin berekella. Gowy çykyş etdiň ýöne men senden mundanam artyk zada garaşypdym. Hiňleni we kan hiňlenmediň arasynda rep okudyň. Flow'un gowy ýöne tekstine çalajak gowşak diýdiler ha. Aýawa. Indi şu emin agdalamyň sana beren bahalary bilen näil garaýan şolara? Gowy, özler bilýärler. Allah şaňda men diýjek bolýan adam ay men rep dille şeýtdiler da diýip soň çykdyga video goýmarsyň. Ýok. Allah şaň. Tak. Bu ýöne men pikirim men az gowşagrak çykyş etdim diýänim. Men pikirim hiç zat çödeni çözýänler emin agdalar. Olaňam netijesini az wagtdan biler, saňa bolsa ýene bir ýoly üstünlüklen hemra bolmagyny arzu edýär. Sag bol. Saňa sag bol. Repli dil sen üçin uly da bara. Mehriban tomuşaçylar, dafa men baat berdi, abed bolsa dowam edýär. Inniki bähleşimede men pikimçe köp tomuşaçylarymyzam eminlemedem garaşanmasa gerek. Ol bolsa özüniň üýtgeçlikini bilen, özüni diňledip söýdirip bilen Daşul welaýatyndan, Daşul şäherinden Ali Met Yakubow, Ali Flexman, garşylalyň. Bähleşigimiziň inniki gatnaşjysy hakyky fantan emosiýa berip emin agdalar haýrana galdyrýan Ali Flexman. Alişka salam alaykum. Salam alaykum. Gowy ýagdaýlar? Berekella senden ba garaşýan zadymy gaty ulluqanna bugünem fataly goýanmy? Göni. Bum, galany sahnada garaşan. Onda näme sahnamy saňa garaşýar? Ali Flexman, berekella üstünlükler hemraň bolsun. Gözel ýurdumyz Türkmenistanyň çäkleriniň içinde A nokatdan B nokata çenli istenlik yerden istenlik yere ýüklerimiz daşap berme hyzmatyny Akel Logistika
ine şu avtologlar bilen ýerine ýetirip berme hyzmatyny size götürýär. Diňe bir ýurdumyzyň çägine däl, daşa ýurtlardan hem istendik ýükleňizi sargap bilersiňiz. İşlerine uğurlu olsun. Xitayda sowda bilen bağlanşykly ähli meselelerinizi akeli bilen çözüp bilersiniz. Eyo, zaman bitber. Göredik. Ana gitti ona. Qollalyň. Eyo. Ey. Boldy mikrofonu ber maňa iziňe gaýdaý, sen gatynmaýdys. Söz eýesini tapýa, bullary menden geregi diňe hype'da. Ey, men atmosferam başka, gelinmi bäri ütgödü flow'um, sen rap'te kulowun, dorup da surowun, başladymmy oýun, hemme zada time bul bom. Ey, hemme zada time bul bomy, yeah. Click club, bizinki hakiki hip hop. Men adam Flexman, tanadymmy ay, okojok durman freestyle. Sözler gymmat kristal, maňa beat'i berde crash, sözlerimden bölüp daň. Ey, eşkän meni maňa beat'i berde crash, sözlerimden bölüp daň. Yo, ütköşk aura bilen girdim sound'a, yok mende pauza. Hova isi sauna, gireli hauza, ondan çıkıp club hauza. Men Einstein, rap maňa matematika, kimin kimdigini görkezip du analistika. Sen arzu ediver fantastika, bizinki diňe realistika. Ey, men bilen batıla çıkmak üçün gerek sana biraz praktika. Rapli dil sen üçün ulu davara. Eminlemeden haýsy taýyn pikirini aýtmana, mikrofonu ýene de merdan birinji elledi diýmek, merdandan başlaýar. Evet, Alişka ilkinci bilen Artanyň aýdyşýar, men seni gutlaýar. Artan sen diýme, läwel ýalňyşyny. Bu bloçyk bel aýtdym, bara bu gede. Bu yaman gowy beat men gaty gowurdum. Şu beatde imine şundan başga görünüşde okabam bolmaýar. Diňe şoňal davleniýaly berip, pram daş etdi bara. Mazes. Hakyky biziň gowurýan Ali Flexman mana gelipdir da, şo bolýar-da. Toýga ýene sene ojak, meni gowy net problemmi, ýa başga aýtjakdadyň barmy? Diňe like. Onu Bayram, Vagrant. Alişka. Awa. Şi hergedek gelip şo bir flex etgidya, şo bir flow edya, ýöne hiç keli skучно da hergedek şonu diňläsiň gelýär. Şo bir zat ýöne ýene de diňläsiň gelýär. Näkäbir aýdymlar bar, şo bir aýdymlar 3 tane aýdym, bir aýdym ýalak bolup durýar. Ýöne buň çyksy ýa-da buň özüne bolan awareness badary özünde. Tuweleme awa içinden çykýar şo. Şoň üçin gaty begenýän şynýalap awlanyň badygyna. Tuweleme maňazet, berekallah. Sağ ol. Köp sağ ol. Iska, mümkin masa? Alibey kutlayan hemme zat owy başta birinji taktyna bara girende ben ýangyş taktydan girdim kadi balym bol, soň ýyzy bir kelek düzelip gitdi bolyn. Aslında zakatovkasydyr, taýynlanyna şeýle taýynlandyr. Ondan soň düşündim, aslında taýynlandy, şoňal taýynanyň dämi? Ya giýje alyp girdim girende. Yo, toşun şunyal. Toşun şunyal. O bolupdyr, gelişipdir kutlayan, üstünlüğü arzu edýän. Sağ ol. Ana näme? Beatiňe ýeti. Espeter. Yo, aýtmana zat ýok.
Gatowy işini çyny bilen yapışan bildir ya. Öýde öwren yani, taýinlan yani. Ara şo tarabyna töweleme diýesim gelýär, syýlag, täbi. Yüzlei garanak da bu iş bolly durmuşuna giripdir. Ädir şu taýdan geçsin, geçmesin tapawdy ýok men. Anan ýan şol oglan iň soňuna çyly gitjegini. Gidiber özgörýän ýuwaş-ýuwaş sözleňem gowy edil neme däl, dusuz däl, flowam oýnap dur. Gara berilen näre, berilen. Töweleme. Ben haladım. Köp sağ ol. Emin'den pikirini cemlemek için dizet söz senden. Ali, gaty gowy çykyş etdiňim. Ine Emin agzalaryndan bir üýtgeş, wow, tesvir ýok dip ruhun pefelmesin. Ferit şunu zat bar. Garaşylmayan adam wow etse her kim tolgun ýa-da üýtgeş tesvir berýär. Ýöne şu hereket garaşylyan adam, garaşylyan hereket etse ha, gowy diýilýär. Diýjek bolýarmda Real Madrid mysal üçin çyksa utor dip garaşýasa. Utorny geň görem. Şu oglanam şunu ýaly mysal. Barça bilen çyksa belli de bolýan, aýdyber. Real Madrid utya. Umuman Ali, biz senden şu zada garaşýadyk. Şundan pes performans görkezseň biz gynanardykmy diýen bir ters tesirler bererdik. Ýöne şu çykyş senden garaşylyan çykyş. Innikiň bundan has gowy bolsun, gutlaýan. Nesip bolsa. Başta Alişka başladım bolin bu gepleşmeden başam Serdar çary başyma başladı bolin. Ses gyrmaz bilen Serdar çary aza kany sesiňe de çalamam etdi. Gyryp ses bilen bir ýerine ýetirmege berýär. Sen näme diýersiň? Ali barada öz pikirini aýtsaň, Serdar başladı. Ya men eşitýän, men birinji bilen şuma bu oglanyň sözleriniň okuyuşundan meter hereketi bir hili hakyky özü men hereketini seýördüm, hereketçil bolam. Nemerek bolam, soň şola bir gönül namyt kenip başlaýar, ya sözlerini duýup özünden bir hili geçirip aýdýar, şoň käbir şol häzir keneme kapýadan çykýan ýa-da ritmden çykaýmaý nämeden oň ýaly pikir ýok. Şu bardadım, realni diyecek bolýan, şonno bar, şonno bardary bir ýertiç häsiýet bar da şonno. Netip borda o ufatlan mir bolup geçer bolam. Men ýanky diýýär, anan ýan. Köp sağ ol Serdar. Arda long hasyl bolsun. Kerim, näme diýip bilersiň? Indi bir Reva baha vermek için Rev'in dünyadan azgınmalı girişmediler. Rev'in gücü söz da, sözü katı durt aydı, doğru aydı, düşünüklü oldu. Ben Rev'in matematika dedi. Onu derinlemek için gerek analitika, sözlermem realistika dedi. Ta katı kovi. Indi gön aydili adamında o Rev'da, gön aydili adam hem de neyme uluslarlıklar yar olsun. Ali. Allah'tan kuvat versin, şifa versin, seni alayı zehirli olarlar, dünyanı görmeli olarlar. Allah'tan yolun açık olsun, sana sağ olsun. Sağ ol. Başına Serdar. Diýjek bolýanym, kän oglanlar bar da, şuma ýanşy oglanlar öz kimçiligi bilen kösünýän pikret ýaşap beren oglanlar bar. Diýjek bolýan, görürlarsynlar diýjek bolýanlar. Kim diýjek bolýanym, men beýle diýip öýünden çykman ýatyrlar diýjek bolýan, biraz hareket etmeli, başarýanlardan görkezmeli, Allah beýik niýeden şaşylyjy belli däl diýjek bolýan. Menem bu ýollardan geçip gördüm, mekşem geçip gördü. Diýär ýykylan almaz diýär, şoň üçin hiç kim sen elinden çeken oksaň özüň ýörep barmasaň. Onuň ýoluna ýöreýän adamlaryň öz gel geçedip seniň tör berýär, sana orun berýär, sana ýyrly zakýalar döşüňe çeýdip ýöne turmutdyň dakan sal gitmeli. Öz-özüňe görkezmeli, öz-özüňe da hazat etmeli, özüňde bar zady meň öz pikirim joň ýa. Onuň ýylyň öz salma sana da goýup gidýär. Köp sağ ol, köp sağ Serdar. Doğru aýdýan, benim goşup bilýän köp sanly tomşaçylarymyz üçin aza känne görürli gidemez Ali Flexman. El şarpışmalar bilen uğradyaz. Alişka köp sağ ol. Sahnany gaýnadan Ali Flexman, berekella seni gutlaýan enim ilki bilen. Dizediň aýdyşýaly. Näil duýguny başdan geçirdin? Sen ilki bilen bellejek adam, senden hemmekçin garaşýandady. Fatalla bir çalt okap, şo flow görkezseň, birinci de gowy çykyş etdiň, ikinci de çykyş edin de azyk düşürdin. Plankany şu üçüncüde de ýene şo birinci de hemmekçe fantan emotsa paýlan Ali Flexman
gelli. Inni emin agdalymyzyň aýdan zady barada we özüň sahnada çykyş edende näil duygular başdan geçirdin? Şo barada aýdyp berdiň. Gowy duygular başdan geçirdim. Emin agdalaram dogry aýtdy zatları. Sağ bolsunlar, janlar sağ bolsun. Hemmesine. Aha. Galan zadan men öz pikirim bol. Sen nesip bolsa finalda görýän ne pikir edýän ýöne bu men pikirim. Galan netijen bolsa az wagtdan emin agdalan üstülen biler. Sana üstünlüğü arzu edýän. Sağ ol. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Repli dil sen üçin uly da bara. Mehriban tomuşaçylar, dinleýişiňiz ýaly, görüşiňiz ýaly, duýuşiňiz ýaly, bätleşimiziň tempi, depkini gitdigiçe ýokary galýa, indi şu depkini gowşatmanjak alyp gidermi kädiýät, indiki bätleşimizem paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Destan Gaýratow, nickname'im MC Deska. Karşılaryň. Bätleşigimiziň indiki gatnaşjysy biziň ýaş rapperimiz MC Deska. Waleyküm assalam. Gowmýar delem. Şükran bu. O näme tema barada aýdyp berjek bu? Şu menmenlik. Ha, ýomok. Sen adaty destanada ýüzüňde bir gamgysy barmy? Näme boldy? Şu tädirdi mamaşmaýly. Ýa arasyn ruh şat bolsun. Tuweleme onna da şu maşgalada paçygaly ýagdaý bolanda da garamazdan gelipsiň tuweleme. Hakyky sahna artisti boljak bolsaň hemme gaýgyssaň aýryp inni gow çykyş etmeli hiç ili aljaramallal tolgunmallal gow çykyş etmeli menem saňa üstünlüği arzu edämek galýa menem doýgulandyrdyň ay sahna saňa garaşy. Ola. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Assalamu alaykum. Ediledi bilem ok bayma şu show yönü katı beterine beter katı go flow. Yelim bilen elime belle yelime şönyal mikrofon sahne mek şu at menne kontrol. Tony Montana yalatyan boşoyança patron. Meni saklamana seni hak yok. İsteğim bir saç kasılak aydım açık gezmek mantafono. Köpülük içik işte yomun yalı duğ edi Robin Hood bolmak ettim arzu başa makafin işte yılgırıp dur. İçimdeki çiren geçen vıybarım bu. Dinlesedim qowluk arada da pulğanan qapqara eşikler bilen saylanıp dur. İçi daşı qowtanap dur meni şonu da görüp bolsa dir. Yine kim bu? Oturup bilen zağaylığa garaşıp pulu tapyan dost oğlun tanışım. Barsa tür kamağa garaşıp bilgeşin giyici alım intiham garaşın. Baran yerim kamala täzece açılış, baran yerim duruşunu dinge şagalam. Tayarı dök... Kılmat katnaşık bolunok tanışıvam. Men yadap taşan zatım bulun küçülükten edyan uluğu vesi. Öz esegimde özümde redyan gerekka birinin gognumesi. Tövürüme katı täsin edyan revin kanımı ornuması. Yönü men üçün yeke täsin zat yüzerme dikbilen izimde ılgıması. Derecem bilenim bolmasın işim menin pes uçak pilotlarım. Hip hopun içine çıkasım gelin nokta pavdu yok berin kurortunum. Bul intek küçücük baş men dövmölü bir neçe rekordlarım. Bomboya trackler rap'ın yarıya ilim ayıraysam kulop godon. Menge diyan işlem katı başka yönü bulun şavurdan dost dinge şablon nesivedinden zıngasım gel ya trap album. Nolan mashup yuvaşadan çıktım yokoryuk ezil Al Capone. Kapkara fon klasik egnimde oturan ok. Şon üçün başladım Nike'ın fanadı bolup Ay berekella. Defansan köp sağ ol. Hergedek şu MC Deska sahna çıkanna özünün yaşına qaramazdan hormatly mihmanlar ifade edýär. 2008 mi? Iň ýaş bätleşimiz yaşına qaramazdan şunça söz, şunça gurwa sözler, şunça tuweleme sözleri bilen, flowlary bilen eminlenmeden, tomşaçlanmadan hergedek tuweleme geň wezirýär, begenlerýär. Onda näme? Pikirlemede aýtsak, background taýin edýän başyny. Destan. Tuweleme. Odan adyň var Destan. Men şu oğlunun birinjiden iň ýaşlygyny bilýän we şu oğlunun köwesine keyfim gelýär. Şu her bir sözüni soraýar, her gedek bir çykyş etmek men şeýle qaby. Men diýär, dur men emin agla men dinlemeýin, men ýanyma gelmedi. Ýani şoň üçin ýöne otly däl, skarasnoy otly bar, tizlikli otly ýaly geçikdi daşmat. O 2 minut mu? 2 minut demiş mi o track? Yani geçiktin de arasında bir astanovka ettin. Oğlum bakmadı planlanan astanovkada yani sözlerinin käbir yerlerini katı güçlü yerler ba. Käbir yerlerini. Atak tuvaleme ben vaskişavis berekella malazet. Sağ ol.
Sopranan kep gazy beýlede çöwürlöw. Nämen alamadyk ha. Şuloglaryň men energetikasy gowy berýän. Gaty hladnokrovny, gaty bezrazlichny bilýän. Çykga biz ýok ýaly berdi. Молодчик. Gaty krasavчик уже пацан var. Men adaňa balet edýän. Молодец и 2 minut da yana yadatmadı. Ну типа не устаёшь. Красавчик üstünlük. Ýok saty ýadatmadan sebäbi bar. Beat gowda. Şunu ya beat bolmady gowy ýadatmady. Yana beatlara yaman gowy. Gaty gowy. Kim döretdik ha? Men Şeýleme. Süleyman başna. Men şu wagt bara şu wagt mikrofon alanymla garaşman. Mana gaharym geldi şu wagt. Gaty gaharym geldi. Oglanlar bilemek näme şu aýdanak çykdy. Nemeden tempden çykdy. Ritmden çykdy. Aýtdym astanovka. Yo, o ýerine diýem, asylym diýen sözler gaty gowy. Asyl gowedy bilýär şol oglan. Ýöne şu wagt şu mümkinçilik ulanmady. Men şu şoňa gaharym geldi. Men keyip aly bilmedim däre. Sözüm aýra tiňleten gowy. Ýöne ut goşmady hemme zat. Men bilemek näri mallar ýaşanýarlyk bolsalar. Ýöne galan zat gowy taýlanmansyňmy ýa wagtyň az bolup durun bilemek. Bundan gowy diýädiň oň sen. Gaty gowy diýädiň. Şu gedega ýa täzin çykyş etdirmeli bilemek. Ýok, egerde barbyr beatine ýanky sada gabat gelmeýän bolsa, ýene şo diýip gelýärsiň sen. Ýok. Aýdy şonýaly boldy. O gabat gelmänlerde ýazany gowy ýazypdyr. Ýöne tikredişýaly şu ýerine oturdy bilmedi. Kän çykdy, köp ýerde çykdy. Olam neme diýär? Ünsüň aýrýa, gön ünsüni özüňe çekýär şu kemçiligi. Bilema oglanlar näme şu aýdanak moj diňe men nemedendir. Nasamje biraz özüne bir hilek ýara sözden gowy ýatda tutup gelmedi. Şunu padaçatyny men üçin ýa-da bol. Şu ýerine ýetiş öz aýdyan zadyna käwatynyn men ýara aýtdy bilýän. Ödem görünüp dur stop prem çotki, most oput yetenek, biraz hareket aýdyan zatlar bilen şu hareketleri başga ýerde gelip da bir-birini kowatlaşdy. New biraz new verini gördüm. Haçat bilýän uruwatyr gidetdi. Zeta wychodzi, ýöne şu padaçada mene etmezçilik gördüm mara. Düşündüm. Iska, sen näme diýersiň? O Süleyman asy açylmaly da bu görünüp duran hatta gizläp bolmaýar, dogry flowlaryna çykyp giden ýer wa düýünden gawat gelmedikler ýene girip düzedýärem bir hilek oglanyň öz başlyklygy wa ýöne ýadydan ok bir gowdalam diýip bolanok ýöne ýaňyşan ýerleri bady kan aýtmalan gizläp bolmaýar görünüp dur. Bir giden tomoşa çyňyňyny çykarýarsa bolady. Şular oturup şuýda eminlik edem şonu görmedim diýdirilmeýärse dogry dämi? Öň gowy diýen Çotka çitka sadam çotkuca görünüp dur ya prosta oput moş yetenekdir var. Mene manerasyny duýmadym bilýärmi? Prosta bir zat aýdy otyr, gowuja davlenýasyny berýär, adam edýär ýöne maneryny istýär, bir padaçatyny rast gelen. Tak tekst düzüşi zat edişem gowlu. Ýöne helki birinji ikinji oglanyny şu sahnada aýdyp duran zadyny anynyp aýdyp otyrlar da birinjam berip otyr şu aktyorlugyny berýär. Sözünüm, aýdyşynam berýär, heňinem manerasyna berýär. Tutbut takoy da stabilni jawab bir hile. Görşüme diýäli eminlenmeden kä bölünni ýöne dizet haý tarafa geçerkä. Flow eşitmedin şu sözi? Edýän işimi özüm bilýän gerekdel başgasynyň göwlemesi. Bilemok. Elbetde tolgunan bolup biler ýa ýene başga zat bolup biler. Umman mene bir goşşok badym ýok. Men iki tarap bilen hem radylaşýam. Goşşok badym ýok mene. Teşekkür. Iska? Ne şu gatnaşyjylaryň asly şu baştan 40-yň içinde iň kiçigi şudy 2008-nji ýyl. Öň gowy diýdi bol. Öň bir geljek dogumlulygam ýetdi. Şu adam ýetip dur ýöne alada sibase we bul oglanyň bul şu ýakynyna bir maşgala diýip paýjygaly ýagdaý boldy. Belki şol sebäpden birini taýýarlanyp görüp bilmedi ýöne. Edil biziň häzir dawlenýamyz şu repli dilem artyk maç bolup durmagy mümkin, duran bolmagy mümkin. Görünýär da öňki ýalyk taýýarlanyp bilmänler näme sebäplerden onu soňundan aýdar elbetde bäseş gutaran soň. Onam ýöne bellek geçip bolýar da şo sebäpden belki gowy taýýarlanyp ýetişenler. Ünsün berilenler. Ýöne wara belki aýda oturmadyk bolup biler. Ýöne özüne bolan ynym bilen alyp çykdy şol oglan. Näme diýseňizde? Bu näil ýagdaý bolýar? Meselem zapis edeňizde bir beat zapis etdiňiz, oturmady, çalady sesi, aýdyk öňrak süýşürýän oturýar, şoň ýadyrak bir zat boldy bu. Berekellah, sen bir da edersiň, normalmy? Arkaýym bol, ýylgyr adazy. Dahay. Çok sağ ol. Kerim, Serdar mümkin bolsa, pikirleňizi aýtsaňyz sizem.
yankı diýse aladajygy bardyrlar oglanyň. Ýoksa ana diýerler ýa gowy diýene mene dogrymaýsam birinji sapar diňleýän. Ýöne gowy ýetişi. Mar hiç maşynja da tölemä. Öýle men gidip diýem gowy ýetişi. Ola ýa-ni. Diyecek bolan ruhdan düşme. Ruhu bize Allah veriyor, adamlar veren ok, şoň üçin ruhdan düşme hiç açan. Canı sağ bolsun, diňe öňe olar emme. Ýa-ni diýişim ýaly 20 ýyl mundan öň meni öýde bularyň aýdymyň diňleýän. Ne bugünden bäri otyrym. Diyecek bolanym arzuňyza ýetin. Hiç ýadama aranlar bulýan mene. Köp sağ ol. Kerim'in bu ýigidemeden sözlerine ýa agyrynda ýatda galanlar barmy? Ýa sözleri gaty gowy, ýa-ni käbir dostlar meni aýlyga garaşyp oturamoklar. Näçin modern temalarda hakyky gerekli temalar näçin men kelame gelmeýär diýdir ýa köp zatlary gowy aýtýany şu temany özüňiz berdiňiz ma neme Diňe sağlam berýär. Hemmesiniň temasy näçin bir gelip dur. Şu Ferhat şuna ýomok diýil ýa şol rapyň asly şakasyndan bir esasy bir nemesi udary şu. Düşündüm. Maşynyň damkrazyýalyk bir zatda şu düşünýäl tekstler. Rapda bolmaly da. Bütünü şonky. Das ýoluň ak bolsun, professional artist boljak bolsaň, durmuş aladan sahna gelen soň ölmeli. Diňe sahnadaky etjek hereketiň bilen bolmaly bize şeýle öğretdiler. Hakyky okunda da sana ulusçuluklar ýar bolsun, nesip bolsa geljekde söz bilen bätleşip biljekdiňe, söze üns berip ýazýan oglanlara söz bilen bätleşip biljekdiňe gatynan ýan gowzatlar aýtdyň, usullyk. Köp sağ ol. Tetanjam, hormatly eminlemeden mihmannamadan öz işleriň personallary, her kim öz pikiri bar, pikirlere deňet bilmez. Ýöne bir başlangaçy, ýa-ni başyň diýişi ýaly ruhdan düşemiz ok, sebäbi bu soňu däl. Ýene asalamdan bilersiz, final tapgary siz görürsmi, görmersmi? Ona ýöne az wagtym. Häzirçi Desanel Şapyaz, MC Deska. Köp sağ ol. MC Deska. Gelanim. Dahaş ettin ha? Ýok. Ay hawa men. Hawa dala azjyga gaýgyly çykyş etdiň hemen beatden çykan ýeriňe adaçyk giç giren ýeriňe. Oňam sebäbi eýem düşlüklüm ka diýen häzirlikçe bolsa emin agdalamyň saňa berýän bahasyny görmäni garaşaly. Bätleşigimiz dowam edýär. Onda näme mehriban dostlar, tomuşaçylar biz dowam edýäs. Bat bilen inniki sahnany özüniň aýdymlary bilen, beýti bilen begenlerje gyzdyrjak. Ol kim? Ol Balkın welaýatynyň Balkanaba şäherinden Şatlyk Tagan Galyjew. Nickname'im Shady West. Garşlalyň. Bätleşigimiziň inniki gatnaşjysy Shady West. Gelany şat. Can salamu alaykum. Gowy ýagdaýlaň. Bu az golaýrak tüýsdini? Ýaşy gowy Hudaýa şükür. Gowy menem şu häzir hasam gowalýana şu birinji gedek çykyş edende Eminem'iň flow bilen arasynda şoň okuýşalygy okap çykyş etdiňa. Bu gedek näle çykyş edýän? Bu gedegem edi solar ýalyk bolmasa da ýöne son ýalyk etjek bolaryn. Flow son ýalyk dämi? Awa flow son ýalyk. Senden garaşýan adamdam şol tamamydam şeýle. Onu sahna saňa garaşýa üstünlük emran bolsun. Sağ ol. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Şatlyk paýlaýanmy ýa garaşdyň näme görürsiň bilersiň diýäňmi? Şatlygyň paýlaýan. Ýerenni. Yo. Ya sakta näme galdyny ýene edilen ýürek ba, dowuk gaýygyň üstünde otyryn elinde ýekeze kurek ba. Bulaglan ýöne ýere geplen ok, sen häzirem düşünmän osyň. Gämi ýola çykdy Babilona tarap, ýöne o tarafa ýola çykanyň haly harapmy? Kim barar haçanda wagty gelende kömeke. Dostyp ýakyn saýyp ýöreleriň arkandan iş dörüp ýörelleri kän gorasyn seni ýeke. Allah balbam ýak gerekmezek adamlaryň ýanynda. Seni saýlap seçen ýakdaşyň gadyryny bil, ene atanyň gadyryny bil. Bil bagy şolary seni dogry ýola urukdyrjaklar, şola dämi ya dogrusyny al. Astynyň ykbalyň özi soňa barabar, her adamyň ýüreginde ýara bar. Dogry ýola tarap ýöre iziňdäki şagyllara garamam.
Maskara vazlarım özünü näme kam diýer, menim olara yönüki fan diýer. Özüňi kiňden açyp beresini sen beri bak. Hakyky rapçiniň durmaly ýerine tak. Tak günüňi zordan görüp ýürülen hakymy by. Barmaly ýerine barаңdy onuň sebäpkär mendi. Aklynyň içinde insap galmady diňe hawalady denki. Gorka filmiň içinde gezip ýöreningden habaryň barmy sen? Şu ýere şenli dinlän bolsaň onu şey duýasyň fany sen. Şey duýasyň fany sen. Yaşlıkta näme galy seni yeni ezilen yürek ba. Dewuk gaýygyň üstünde otyryn elimde yekeje kurek ba. Buloglan ýöni ýere gep ben ok sen häzirim düşünmän otyň. Gemi yola çykdy Babilona tarap, yine o tarafa yola düşenin haly harap mi? Kim barar haçanda wagty gelende? Come here, blame the black cap ne. Bilam the black cap men telemekde bu dünya bizim aklımızda nämeler salsak bolar käbilerim onu häzirim düşünen nar arasa sakla niyetini päliňi kerkimeläligem bolmak münasip dälini gördüň tämi. Shady West dişal täzemekde agzasy onda näme ähli taýynlygy ýerine düşdümi onu edil bidädäl hormat eminnemet bakar vermeli näme diýerlerkä kelle filan gün baka berdi bir da diýä ondan onydymmy berekella artykmaş söze gerekkä bakam gördüňi diýdigi şol tokodan söz alanlar şumat dilimden aldyň diýmän zat ýok nu arasynda sakynny okey izin dowam etdi ýöne doğrudanım sözlerinin manisini üns verecek boldum. Slow'unu bilýän naray. Bilemok. Bütün hekaye aytyp berdi bolin. Soňunda da näçe baglady gördüňmi? Soňuna çende dinlän bolsaň onda sen Shady West'in fanasyň diýip. Alyp paket edip berdi. Tuwalama. Bolly başga söz ýok. Köp sağ ol. Iskata näme diýersiň? Merdany kiňe da biratlara ümürleşdiňi döde. Shady West'in nämesini näle qyn şöwni da aray bidägini faýlamala. Üç adam geçirmeli. Gelenem doktor da berdi. Deme şartlyk ýyldyna 2 ýerde sägeniň näme ýa tutup ýetişmediňmi? Näme boldy? Kän wagtam boldy. Şu soňraklaryny bara. Soň düzünde gaýçak mahallam. Näme üçin beýtdiň? Şu soň kelläme gelle şon. Ýa tekstin onum goşaýyn idinde. Täsir beren gördüňmi şolaryň? Täsir berýär şol. Gowy emme zat näle flow etjegine bilýärdim ýa. Aýtmak gady bilýärdim şol ýaly flow bilen gitjegini. Mesela arda wedýän haladym gowy enen ýerlen gokman bellek geçmeli tekst gün şowa çalyşyp gün şowa çykmak ýa bol hoply zat. Mun semboly yarım finally. Artanam. Şatsan ilkörüne gutlayan seni. Şu yerlere çel geleniň ýöne, ine oglanlar meňden razy bolman biler, şahsy men garaşygymdan pesirek galdyň. Biz senden, misal men şahsy senden şowa garaşýardym şu wagt. Düşünýärmi munyň häzir flowlary bir kil monotonrak gidýär, düşündirjek bolýan zadyň bir ýere çel düşünýärde bilýän monoton bolýar boly, iýi gyzykly bolanok. Umman, istimgar diýýär, men garaşygymdan pesirek galdyň, men senden kän zada garaşýardym. Rifma ýok köp berdi. Şu tekstin täzelen üçin bolýar o. Ola wapşe gönü odat mena ýykkan da şol käwa rif masa çykyp gidýär boldy. Soňra bileşmesele. Ödem köp berdi. Äne gara bolsa da bar gaşyn çyçyn görýän näştaýdan wagrandyňna. Gaşyn şeýip çytýan. Ne gadrysyň oýdy, radyrysyň oýdy. Yo men da sorajykdym. İslam bitlerini öýler taýladym ýa sen berdiňmi? Bitlerini öýlerine taýlatdym. Şu gezek şu tapgyrda. Öýler taýlatdy. Şol bitler geçenkide näme dilen bitler bar. Şol düzgünne ýa-ni taýlan öýler da. Nima aňsat diýip taýlan şu bitler da. Belki öňki tekstlerimi nan gowduram. Aňsatda men diýjek bolýanym prosta geçenkide şow diýdi, meselem wagtdan. Hergedek şow burlady etmeýin diýip etdim qadiýanlary, düşdüňmi? Her bir nemesi riskda, her bir ýarym finalna bul bayram. Riskda bir awaz gaýdusuzlyk diýmekdi. Mene bir soraw bar. Iska saňa. Ene misal üçin ýanky MCDS-ge de çykyş etdi $2000 ýa. Şu hökmen $2000 bolmy ýa misal üçin $1000 çykyş edip bolýar. Hökmen ýa zat ýok. Şeýle gerek. Mundan näme şeýle? Çykyş edip oturan käbir olanyň umuman çykyşyny görýäň da şuň şunça uzun bolmasa şuň ýarsa bolsa da has gowy baha berip bolar. Dogry. Ol dogry.
Ol doğru. Ondan bäsleşik zaçem riske girmek. Aytamyň gow taragyny görkezmeli gelip ondan mani smysly ne tugat. Bul birincide de ikincide de yaman gowy nemetdi da bilýän bunu da bir şonýalyk bir neme garaşyldy. Ana gowşok ýerini bolmadyk ýerine ökman aýtyp geçmeliler biz aýtmasak bolmaýar. Yo men hiç kim arna alamak ýöne men öz pikirimi aýdýan. Yo doğru aýdýan sen kim olam ruh golluçyna mowda. Süleyman, bu jemläp bersen. Men mara garalawjy boljak bolup oturdum. Şo tägine yer üçin mara men aklawjy boljak. Aha. Gaýtdyň da oglanyň üstüne gülýär emmi da sözleri. Umman sen taporyň şu wagt aklawjy bolup durýar. Yok, men asly hälim mer garalawjy. Yanqy oglanyň kemçiligini hiç ýyl aýtmadylar. Şu wagt çalaja tägini olam näme üçin? Şu oglan güýçli bolan üçin. Men pikirimde köp zada garaşyldy şu oglan. Özlerine garşydaş diýäňmi? Mene hoply görýän şu oglan çöreksiz goýjak bizi. Geljekde netip boldy. Ýöne ýa tägine ýerini aýtjak boldum, oglanlar aýtdylar. Sözi gün 10'luk koydum mene. Sözi yanqy oglanlaryň ýaş oglanlaryň ýazjak sözi, ýazýan sözi. Özi ýaşam bolsa uly temalar, agyr temalar saýlapdyr. Şonu men gow tarabyna aýdajak da onu men aýtdylar oglanlar. Men üçin gülýalak bir 10'dan 10 goýup bilemek ýankyja tägirin ýer üçin. Ýogsa goýýadym. Düşünükli. Süleymana sözüne 10'dan 10 goýdy bolan Kerim näçe goýdyk ha? Yanqy mät tograýdy, rifma kapy wagt adrak ejir gerliňde. Näme insanda şo läligi bilen däligi nemetdiň bolan aldyň, odan aldyň şo taýyny gowurdum. Umuman ýat keşik gerek to. Sökman ýat keşiň üstünde işlese biz goşgaýdamyzda meselem 1 minutda 1000 söz aýdýan bolsak 2000 söz aýtmalylar. Salt temp bar taýdy. Şoň üçin üstünde işlerdiň diýip arzu edýän, umyt edýär, saň sag bolsun. Köp sag ol, Serdarjan. Ýa sözüne inen atan seni urup durur näme diýe de maşgalan ýene diýe. Ýeketäk şol saňa birdat öwredýän inen atan ýeket galandat durmuşyna öýde öwredýän. Bulam diýjek bolýan bulanam tugalama. Şu durmuşyna öwredýän sapaklaryndan geçip şondan netije çykaryp ýazýan eken diýjek bolýan tugalama galan gatowy. Kesinden kemal tap fagol. Ägemi de filosofik diýilýär şolar ýalanlar. Şoň ýalak. Tip adamlaryň gözüne däli ýöne akylly oglanlar. Şoň ýalak. Gördüm däre tugalama. Sözler. Köp sag ol, Serdarjan. Tugalama. Onda näme? Şatlyk, netip bolsa gepleşimiň sonuny şatlyk bilen geçekmi, ýa-ni ähli gaýtjyň bize bilemizok, onu biler, asalamdan biler, biraz habret. Häzirki çykyşyň üçin saňa sag bol, şu el çarpyşmalar teň üçin. Shady West berekella şu garaşan da adymyny berdiň tamany ödedin. Sen ýaşyň intek ýaş bolany garamazdan şeýle bar kyn temalar alýan hemem tekstinde beýleklerden tapawutlanýan bir zadyň şu Balkan tarapdan bolanyň üçin mene geçenkide otur deňzi atlap diýdiň muny kröklap diýdiň şu deňiz bilen baglanyşyk kıldadyň hem aýratyn öz bellejek zadym girşiňmi çykyşyňmy yanqy ýygyderligi we ýöne ritma menem öz pikirimi aýdýan gowşokak gördüm. Bu men pikirim ýöne. Sen näme pikir edýän we emin agdalyň saňa beren bahas barada näme pikir edýän? Menem dogry pikir etýän şu wagt çyksa edenimi edilmen şeýle gelerini, şeýle çyksa ederini gelemek gelemde ýöne stakmasgamda bilemok bir näle bir aňryňdan gelýär da şeýler bolup bara. Hawa şu Black Cap'da näme üçin täginiň şota ýaman gyzykly boldy. O taýdan men soň gaýtjak makallam bäri, gaýtjak makallam düzüm. Soň kelläme geldi, soňam şonu goşup goýaryn. Teksti täze goşdyň öň başgady. Edil dol öňküler ýalyk, bastaklar ýalyk ýatmazam. Ýat tutun da ýöne gara täsirini bildirdi da şo sahnada. Düşündüm. Onda da sen çykyşyňdan biziňe göwnüme suwşdy. Nesip bolsa finalda ýene de görüşürüz diýen umyt bilen saňa üstünlükleň hemra bolmagyny arzu edýän. Sag ol. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Dinleýişiňiz ýaly biziň meşhur dostumyz DJ Şaman hem ritmi duýýar, ol elbetde birinji ýerde duýýanlardan. Inneki çykyşacak ýaşdykinde bätleşimizem şol ritmi duýar diýip umyt edýän. Gollalyň we garşylalyň Mar welaýatynyň Sakarça etrabyndan Murat
Annayev, nickname'im Murat. Repledil bätleşigimiz dowam edýär. Bätleşigimiziň inniki gatnaşjysy Murat. Gelin özü bilen hem söhbetde şolalyň. Wa aleykum assalam. Gowum ýagdaly? Ne yaman bir kili iç çıkın çıkırlayanlar bir doğumulca olsa no? Doğumlu. Doğumun şunyalık ha? Böyle Murat, ne mara daydıp verecek? Yomak. Sen öz stilin var da lirika, yankı tekst bilen adamlar duygulandırmak. Ne yapçı onu saylamadın? Lirika yok, minus. Bitlerde. Ha, bitte lirika minus yok. Bunu espitra belli gediyat ya iska belli getmeli. Tak, espitremem iska kingde de bellik ne bitte lirika yok diye. Onu näme? Lirika ýogam bolsa sen öz işiň ustady bolanyň üçin häzir sahnada bir emin agdalar hayrany goýjak bir flow bilen çykyş edersiň diýen umyt bilen saňa üstünlikle hemra bolmagyny arzu edýär. Sag bolun. Sahna saňa garaşýar. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Salamu alaykum. Aleyküm assalam. Yeah. Bu kise hise açılan o İçinde ulayan itlerden tamam kapılan o İçiyorum ulayan sesleri necif yatıran o Bu kise hise açılan o İçinde ulayan itlerden tamam kapılan o Olurum ulayan sesleri necif yatıran o Beni yatıran o Koyverdüm özüme erkin Başlığım ruhsat bersin ya da bermesin Mana bildiren o Görüplen tuzları güldüren o Neçe isemem Yok ağzımam duyanok tağım Bu soğulun bazarı biz terk etmeli tağım Pozamok dine çizyan menemedil Gara galam kelle dolu civi boş bolsa nem etmeli ağam Ay nem etmeli ağam ay ha Yeah, diýmaňa ýene däli Yok oradan aşağı seyretmenim Aşıgı alçy gopanlar Yüz veren o keneklere Haşalotluň göwni ýeten o uzun boyly dereklere Seret özüni kanat sayar bizden kaçan ýeleklerim Yüz goramok başlady batıl Yüzü yok bulun kıpısı hatun Men gelivem kuruwa giremde Baryňy tut ýan ýalym atam Markamdan gurlayan gowmy sen Haladyňmy bu flow sen Gara sakally Santa Claus Men üçin oýjak Mickey Mouse sen ya Kim kime indi bolmaly deň Hana başarsan gelmeli ýeň Sen diňe indi galmaly geň Men gelemde baryňyz bolmaly sen Türkmen rap balyalysyňa üşe elimde halyp uşga özüm mar uşdan ýazýan dar uşdan gatnaşmaça däl çalajak bay Bagdad bay uşdan Yeah çalajak bay Bagdad bay uşdan Sağ ol Murat, köp sağ ol. Muratşan yerine tiren aydym üçin inni taýynlyk nähili bolluka eminlemede pikirde ellere galamly belliklerini edýärler. Mümkinçe saňa bolan öz pikirlerini we bahalaryny goýarlar mukadime. Ide bahana sorap bilemok ýöne pikirlerini sorap bilerim. Bagrantan başlaýas, başla. Muratcan, men pikirime ortaça boldy. Wow bolmady. Jübin boş näme etmeli diýäňe flow'uň ütketmeli. Azajyk köprak taýýarlanmaly. Şonda jübin belki dol bolup biler soňra. İnşallah. Taglyk dileýän, magazet. Gepleşik başlany bäri birinji gedek ol ýigide men dumkada görýän. Olam toha, tuwlemy gaty pikirde bu da köp saat garaşan bolmagy mümkin Muratdan. Näme diýe bilersiň? Safrany? Bolýa. Onda näme? Iska başla. Murat. Şu bayramam diye flowlar çalışmalar etmelimni flow meselesine gelsek de bita doğru sen stilin däl diýersiň. Doğru däm şoň üçin şowar näme boldy? Bir geliştirebilmedim diýersiň. Belki gelişendirem biz bilemedik onu. Masal getirýän özüň näme diýäň? Şu at isleýişiň ýaly boldymy? Ay çykyş ediş. Taýýarlanýan ýaly boldymy? Bolmady. Bolmadymy? Özüň boyuna alýan şon, doğru dämi? Yani ervedem der berden seredin ervedem der. Yani özüň bilmeňem gerek şonu. Men taýýarlyk görüşüm ýaly çykyş edip bilmedim diýmek gerek. Boyuna almak gerek odatlarym.
Ne beýleki eminlegen pikirlerini dinläp göreli. Elbette edil yarım final üçün çıkış eten üçün näme gelmät? Men var şu bir daha soracak da şu beatlerin arasında näs grusnu temalı beatlerin badı mı ya yoktu mu? Ya hemmet şuna visualı mı? Yo hemmet visualda badı. Prosto hayal templaryň badı. Bilema qori halna şonq değerler ön kaydınlarına şu iminne manili durmuşlu iminne stilini şo güýçlü tarafı bilen bizi oda dediýärdi bilen alryatlara tekstin manisi gowdy okuyuş şot şumada mar hiç il çıkan ok eden ok no kurgan rovnaca da ara bunun şu güýçlü taran bolmaly mukadiýanlara bäste şeýlen atak başga ütbeş goşoklarym ýok. Özüniňki dälligi bilir. Özüniňki dälligi bildirmekde de biz uje bilýär. Geçeni gowur ýani sebäm şo imенно durmuş temalary çot ket bayt gelýärdi. Ya. No, most biraz çabarlak görünýär. No, целом нормально. Köp sağ ol Matt. Dizet. Başla. Feretdine oğlunyň diýen sözlerini radiolaşan şu oğlanyň şu çykışdy. Meni bir tutan zatpa o da sahnadaky rahatlygy. Bilýän, näme diýen özü bilýär, howa lirike biraç bärakdan gaýdyp biler, ýerine ýetirişde fäginip biler. Ýöne umman biz näme baha berýär, şuýadak çykışa baha berýän bolsak, eger o artist hökmünde gowy ýöne yarım finala münasipmi sorag bar onda. Ýöne umman artist hökmünde, rap hökmünde men haladym şuny. Bar diýiljek tadım şo. Ýöne sahnadaky rahatlygy anan haladym. Köp sağ ol. Esbeter, Süleyman. Oglanlar şu gedek dogry aýtdy, men pikirimçe de. Ýöne merdan beat tersine gynançly beat, akordly, zatly. Bu nemede şadýan beatde näme üçin beýleki reprezent ýomak saýlapdyr. Menem şonu diýjek bolup oturdum. Öz neme sikiyet derler, asly nabarot beat şonu isläp otur. Näme üçin oňa şatlykly neme saýlapdyr? Yani ýomak saýlapdyr. Menem şonu düşünmedim, şonu diýjek bolup oturdum. Şeýle aýratyn, meselem şu çykyşy gören bolsam, ortaça gowy diýerdim. Ýöne bäsleşikde beýle koglarlar daýawrak geldi men üçin. Sen kim erwet diýemek, ýöne ýarışda. Arkaýyn ýazyk edip çykary bermeli aýdym bolupdyr, gülýäli. Ýöne beýlekler bilen deňeşdirende men pikirim biraz gowşagrak geldi. Düşünipli. Geçerin to. Aýçak mırda. Jemläper. Всё. Я понял. Ferdajan Kerim, hormatly mihmannamada da mümkin bolsa pikirlerini aýtsaňyz. Diýen mordalar dogrudur, goşulýan ýöne bu synagdan ýykylanga ýa geçeňe gynanyp bergen mesaj şu durmuşyň synaglarynyň ýykylap gözlenmesen bolýar. Galan zadyň bir zady bolar, entäken ýykyp owa bilen gece günleri toýdan gowulyp gördük. O her hile günler geçti. Diyecek bolýanym. Olatlar gözüňe görünmez. Eger seni hakykatdan soň hakykatdan bir arzu bar bolsa, ýykylmak galmak sen gözüňe görünmär. Hiç iltikenler, şemal, tuman hiç gözüňe görünmär. Diňe ruh dönüşmi. Tamam. Kerim. Ten kapelaňa has men gowy gördüm. Ütköşük bir wow diýdirýän näme ýok. Ýani näme bolsa da bar da bir nahaljyklary diýýärler, göwren bir nesip bolsa uly şahawalardan diýip saňa ulustyrlyklar arzu edýär. Zaňyň sag bolsun, ýeşinde ulustyrlyklar ýar bolsun. Men halanyň peýdasy ýok bu auditoriýa harlamasa, saňa sen zaňyň sag bolsun. Yani esasen Kerim halady bolly. Köp sazan aýdýas, Murat, minnetdarlyk bilýär çykyşyň üçin. Abi dozo, burası köp sağ ol. Murat, gel hani tuvalime. Gowy çykyşyň ýöne atliçne derler, gaty gowy del. Olam birinji bilen soňuna demiň ýetmene öýküniň ýylardymy näme boldy? Sözler känräk bolsa taýda. Ondan beatinem lirika del ýöne Süleyman aslında şu akordly garmoniýaly beat bu lirika diýe. Şoň bilen näle alalaşýan? Yo, lirika del. Menem şeýle pikir edýän ýöne beatin eýes aýdýada ony. Hiç da diýjek gele. Taýýarlansym ýaly çykyş edip bilmedim ony. Şonu boýnuma alýan. Şon şey boynuma alýan ipad etmän bar şu yarım finalla şunu eýýän taýynlyk gelmeli, jogapkärçilikli bolmaly.
Mundan aňyrda ýekije final bar, onuň sen hakyky reýtli dilbätleşigini ýeňjesi bolup bilen men edil anyk bilemek ýöne bätleşiň ýeňjesi bolsaň pul baýragam bolmaly ýa-da gymmat bahaly baýraklar bolmaly. Şoň üçin özüň jogapkärçilik duýup taýinlan gelmeli ýöne islenlik ýagdaýda häzir sen ýykylsaňam hiç ýyl gynanmaly. Şoňa çen gelipsiň ýarym finala gelmeň özü bir ýeňis onuň sen näil güýçli oglanna sen häzir emin agzalamyň ýykany bilen sen ruhdan gaçarsyňam diýip pikir edemek sebäp durmuş dowam edýär. Başga da bir näçe sany ugry ýoly bar da rewaýtjak bolsaň halkymda öz sunuwatyň görkezjek bolsaň şoň üçin dowam edersiň ha. Dowam eder. Ýykylyp geldik şutaýk. Ay sağ berekella. Üstünlükler hemraň bolsun. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Biz bolsa dowam edýär. Jemleji bätleşimiz özüniň çykyşy bilen eminlemeden töleme bir keypini nasryňdan galdyryp bilermi? Ony az wagtdan san sekunddan biler. Garşlaryň paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Allamurat Baýliw, nickname'im Baýliw. Garşlaryň. Repli dil bätleşigimiz dowam edýär. Bätleşigimiziň indiki gatnaşçysy Baýliw Allamurat. Gelin özü bilen söhbetdeş bolalım. Waleyküm assalam. Gowum ýagdaýlar? Hudaýa şükür, gowmy? Gow şükür. Näme arada aýdyp berjek? Öz ýörap bilen ýolum arada Aşgabat barada. Çalaja Aşgabat barada. Guruluş şiwet barada. Nirden Aşgabatdan le başlap bilýärmi şolarmy? Biler. Sen özüň nirden Kitrovkadanmy? Aşgabatdan. Aşgabatyň haýsy raýonyny? Kim raýon? Berekella onu saňa üstünlüklen hem raý bolmagyny arzu edýär, sahnamyz saňa garaşy. Geçip bilersiň. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Salam aleykum. Altı sany ýyldyz, altı aýry ýol, yedincini döretmesem zehinimin haýry ýok. Esasy özüňi söýdürip başarmaly halky. Şondan soň bärden ýykylmagyň aýby ýok. Aýby ýok ýöne ikiň biri kineli. Başarsaň başarýany başarypdyr diýmeli. Eýem nire barsam soraýarlar nireli. Menim jogap berýän öz dilimde şiweli. Aşgabatdanam. Aşgabatdanam. Aşgabatdan ayağım, şu taýtym Aşgabatlay, arkamda güýçli ynam, gurulýşym başgaraaklay, bizi ýeňmegem, köpsine daşlaraklay, gaty daş del ýönüm, gyýgyrsam mesden aklay hiç biri. Tanaýarlar güýçini, uluk gaş, kirli sakal hem gyýşyk diýişdiň, dinlemeseňem bolar diýsem aňan o hiç biri. Şu ýoly saýlanymy ökünem o hiç hili. Ağa meni dinlebam, soňa meni dilebam. Ağam meni finle gowa ilhamım gyzylyn gymmat kellamym hazine doli. Sözümem sesimim ýetik hemme rap çäde qara damakdan gyýyrsam istilýä göýük çäde gurulä bilen mok ýöne düşünýän türkçäde. İçim güzel, daşım güzel, dostum arkadaşım güzel, yüzüm güzel, gözüm güzel, kıyafetim, saçım güzel, sesim güzel, sözüm güzel, kirpiklerim, kaşım güzel. Affet beni, bir tek benim yaşım özel. Kella diýär. Alamuratçan, krassavçyk, töleme aýplaşmaň men pikirim. Her bir sözüni düşünen ýeketäk aýdymçy dostumyz şeýit. Gepleşimiz başlady. Men üçin dinleýiji ökümini aýdýanlary, töleme men üçin çykyşyňam gözel. Berekella diýär. Töleme hedil etdi da iki elin allardy mümkinçilik ýok. Stolmy şady aýagyna mallarjakdy vagrant. Çykyşyň üçin vagrant başly. Şumat bara sen gelenin üçin hem ökonomik var. Gaty şumat keyp aldım dary. Şu çyksa var, men näme at goýardym, maňa mikrofonu beriň. Wallahi. Hemme zat özüň etdiň. Aýtmak gerek işte. Ne? Hakyky çykyş etmeli, ne şeýle çykyş etmeli. Sözleri, manisi, padaçası, özüne bolan ynamy gaty gowy. Hemem öz güýçli tarapyndan çykyş etdi, şeýitmeli. Geçen gedek özüň bilýän, şu gedek real öz güýçli tarapyň bilen görkezdiň we ne rezultat berekellah. Dowam et. Töleme 6 san ýylda 7-nji bolmagam synanşa näme diýär? Goşýatmy 7-nji edip? Espeter, goşalymy?
Qoştağım bölýäli. Bebe, Aşgabatdan näy? Ya gowy, doli taýynja gaýdym bolupdyr. Gaýtalamagy we ýatda galýa. Aýdymyň adyna da gon Aşgabatdan laýdy goýýan. Geçen gedeklerim diýany ýollaşamadyr, bilýär, geçme diýýäni ojak oglan. Geçme. Ýöne toýa bilegi diýerler. Ha? Toýa bilegi diýerler. Diýany eýýän bular ýylda täze bular geçen gedegim aýtdym, gerek sözler ýazýarlar. Kıyınlaştıran aklar, o durmuştan vaattan kıyınla alyan oğlanlar ba, olaram tuvalama yönü, bu oğlan gerecik zadi. Düşnüklücü, yaşlarım düşünüyor, yaşlara da olya, uluraklara da olya. Gulyali, gulyali. Başka diyecek zadım yok, dünge öğe münasip, tuvalama. Eýlikle pikirini aýtmak aýtjakmy? Like, kaksida, diňe like bilen söýden jemleýär. Iska, başna. Allah'ım rahat. O yemmeler şu her çıkışında aýdýar beýleki şagada aýdýar Süleyman diňe gerecek zatlar näde artık maslygym ýok, kemçiligim ýok, bir hilik tehnika zat berene oňa kellisine magyrdan ok ýöne aýdana ýerine ýetirende bir ünsüň çekip alyp galýan zat da. Şo taraba ýokda şoň çyndanam dogry aýdýarlar şonu. Menim haladym şu wagt. Asıl men şunýalyk rapleri şu stiller halamok ýöne şoň edýän zat meňem bir hili ünsü çağıjym jekkä bir. Hala diýä, hala diýä. Alyp galýa bir hili ünsümi alyp galýa. Gow diýdir ýa. Berekellah. Paşna Merdan. Allah murat. Ay çelum mene erbet görmedim, gow gördüm. Ösere ýer ba, şo ösçöňem görnüp durda. Real kaydymam realna bir taýyn proýekt bir uje onu çykaryp ýazyp çykar bermeli. Şo kellende galýan zatlar. Bir hiljek var, şo 2005-6 vibe'laryndan ýatlatdy maňa şo döwrüň raplaryndan bir hiljek köçe ýene gör. Çüçüt padaça parabotu dedi ya da olam sohbetim geler nesip bolsa. Bite de onun meşgul boldy da raýsadyňam ölýän. Şol döwrüň bitleri. Tak что это отлично. Bitem gowy. Ne diýdim? Bitem gowy. Bitem gowy. Yo halam diýdi. Ha diýdim bu. Halam diýdi. Yo bu eşmeti gowy. Geň bat derli. Bit gowy suwlyk sandyklardan çykartyr bitleri. Awa sandygynda tozarmak ýatyr tuwalama. Ýaşaýdym şulamaz, olar beregi berdi. Onda näme? Artan, düzet, jemläp berdi. Adamlar sen men birinji aýtjakladym, mysal üçin şulaydym, internet saýtlaryna duran bolsa men alyp öz playlistime goşardym mysal üçin. Näme üçin goşardym? Ine bir standart aýdymlar we aýdymçylar bar. Ine soraw şu da tapawutlanjak bolsaň näme etmeli? Öz poçerkiň bolmaly. Şunýarmy şoňa? Sen öz poçerkiň bar şu wagt bir kili mena keyp alym şunu dinlemekden. Ine şu ýolda dowam etseň sen ýeňersiň. Üstünü gardy edýän. Sağ olun. Köp sağ ol. Aha. Tirdajan, fikiriňi biz bilen paýlaşaý. Sağ ol. Menem TikTok'ta görýän bulary. Tuwalama aradyna. Hewesi nime diýän, kiňeden şoň alagdy berdiňiz tuwalama birinji bilen gözlegmesin. Onu ýa-da diýişim hemme aýdymy ýöne bir şol ähende adaty öň şo bir dowr şeýle bir adat rewaýdan olanlar. Onu da ýa-da gagamyň diýişär bir belli dällanym şol dinläp öwrenip bir de şol ähende gidýän şon ine bir gerek nemerek görýän. Eger ýöne şo wurda aýdyp duran ýa hemme aýdymyz üç goşugam bolsa şo wurda. Ine şuny üç götdüň, ine türk şoşun aryna kirişeren boldun, emeden boldun, ýenetdiň. Ana men ene şunu haradym, dogry aýdyn. Dinle diye ulugum oturuyor. Onun şulon yine buradan onu kapya diye. Kapyası koy. Kapyası koy şulon şonu hala. Kapya diyen adam ama da pikirde oturuyan adamlar oluyor. Pikirde oturuyan olanlar şonu kapya getirecek olup her ortada. Kent pikirlenýän adamın öyle işini ustadı oluyor. Vaktin geçişmek bilen. Ana şu kapya tapacak bolup pikirlenýän olanlar biri. Onun için şonu tuwalama gowarýan. Diňe öňe ruhtan düşmeli. Aljalardan bilýän ýa-ni. Hayrat et. Bizem bolup gördük. Täze bu oturanlar tuwalama neme de algaqdyr. Bäme sırmatyň ýol barsalarda. Menem çekinýän çalarap şular gördüm. Çalarap. On mäşil ol, dinleýän wagtlaryň görşüňe çekinerdin has. Bu wagt on ýalak. Onu men onu çekinerim. Bu wagt ýatdan bilýän tuwalama, sen hemmesini aýdym bilýän ýat. Gatnaşmam ýa tuwalama. Köp sağ ol Serdar. Sen diýişiň ýaly hemişe pikirde gelýän ýene bir dostum bar, Kerimjan. Hani? Sağ ol.
dost gatygowy üstünlük arzu edýän näme bir saçaň başyna baryp iştaçany soňun diýen ýaly boldum bir hili bir göwüniň açylyp gitdi-de hakykatdan hem bir dünýäden bizar bolan adamyň aýdymy däl ýaly hakykatdan diýesimiz gelýän aýdym ýüregimiň joşan temasynda bir öz bolsa öz ýörap barýança ýoluny wasp edipdir da oglan adyň näme? Allamrat Baýl ýaly. Baýl jan bir adyň bir belli galy nesip bolsa ul üstünlüklere ýeten bolanda da duşarsaň sag bolsun. Köp sağ ol Kerimcan. Ona näme Alamrat Baýly we minnetdarlyk bildirýäs. Sanjy minutda ýene de sahnada görüşürüz Alamrat bilen. Berekella Baýly tulum ýanyňly bombalyk geldiňmi ýardyňa sahnany. Ay kan etjekden danmam etmedim ýöne Allah sana şükür gowy. Onda da gowy birinji bilen aşgabatdan son gowurdum. İkinci bilenem sözüm güzel, gözüm güzel zat diýdiripsiň. Ýene bir zadyň güzelligini aýtman geçipsiň. Olam şu edekki flow'un güzelliğin. Üýtgödipsiň ahir soňy berekella. Inni bul men öz pikirim sen gow çykyş etdiň diýip pikir edýän ýöne men pikirimi hiç zat çödenok. Sebäbi sahnada Türkmen raýonuň tanklar otyr. Tank diýemde de diňe dizet gözüňe gelmeli. Beýlikler hem hakyky tank. Inni şolong häzir sana berjek netijelerine çen garaşýat, oňa çen bolsa islenlik ýagdaýda. Öňe birgede aýtdym kam diýen sen häzir buloň ýykany, seni geçireni üýtgöjük seni biňjalyk etmeýärmi ka diýen. Sebäbi sen eýýäm tanymallyk ba, sen tanaýalar eýýäm bir näçe sany öz muştogyň we dogry dämi? Wallahi sana şükür. Böyle ýani şu men alladym muştogyň we diýip. Onuň islenlik ýagdaýda sen şu ýol bilen gitseň alyp çykjaňa men ananýan. Ak ýürekden aýdýan şunu. Onda ýene bir gedek üstünlük hemraň bolsun. Sağ ol, sana biýsin üstünlük. Biz bolsa bätleşigime dowam edýär. Häzir Emin Agdalyň kimi finala geçirýänini, kimi bolsa goýany görür. Elbetde bu bätleşikde Emin Agda bolmak gatqyn sebäbi bätleşler biri-birinden tapawutly. Şoň üçin çözgü çykarmak kyn bolýar. Gelin Emin Agdalyň çözgüdine tomaşa edelim. Mehriban tomaşaçylar idi dostlar. Şunun bilen 6 sany ýaşdakyny bätleşimiz çykyş etdiler. Öz başarnygyndan, taýyndan, temasyndan, bitinden aýdymlaryny ýerine getirdiler. Inni näme? Inni döwli ýeri gelip ýetdi. Umman gepleşiň ýazgymada başlamak çykyş etjek. Ýaş bätleşler finalymdan hem spise görümden hem oho buna geçenkiden hem has kyn boljagyny bilýärdim, şeýle de boljagyny bilýän. Onda näme? Az wagt berýär Emin näme pikirlenmäge, az wagtdan final bätleşimizde kim çykarka bilers. Bilen bilen galyň. Rapli dil sen üçin uly dawara. Check this out. 5, 4, 3, 2, 1. Goodbye. Rapli dil sen üçin uly dawara. Mehriban dostlar, Türkmen rap sunugatynyň dinleýijileri çynym aýtma Eminlemiň pikiri we özara dawaty jedelin daşyndan synamdy öz kelläme agyrdy. Kerimjany kiýmez men pikirimçe Emin bolmadymda da şuň bir has begenlik mekak diýen. Has begenlik mekak diýen. Ýönelik bilen sahnamyzda yarın finalla özünün ýaşlygyna garamadan sunugatyny siz bilen paýlaşan Yigitlerimiz Elşar Faýlyň, hormat eminler, mihmanlar, haş edýär. Men pikirimçe diňe bir yarın finalla däl, umumyň şu gepleşmeden proýektiň gatnaşmagyň özi ýam ýeňişmek diýär. Mundan aňarda näme bolsa da
men geçe haýşdym, mükemmel şu ýoluňyzy, şu sunuňatyňyzy, şu rebiňizi taşlamaň, dowam eden sebäpsiz aýratynykda ýem ýaş ýyllar gelecekde de öz möhürüňizi goýup biljek, soňra çenne dowam edip biljek ýigitler. Ýene bir edek gatnaşyňyz üçin, yarım finaladyňyz üçin aýratyn her biriniňe sag bolun. Indi netijeli ıglan etmeden öňürtüm. Iň jedelli tapkırlamadan biri oldu. Yeňijiň saýlamak üçin sebäbi finala laýyk göni bir adımda öýüne gaýtmaklygam, dowam etmekligam ikisem bir-birinden jogap käşip kyn. Ýöne atlar aýtmadan öňürtü gepleşmeden baş himayetkary Ekel logistik toparyň adamlaryny sogatlamady ba, häzir ähli bu gedek begender ýandat bizde de sogat bar eken. Diňe gatnaşýanlar däl, bizde de oturan myhmanlamada da her birine bir sogatlamady, bir paýlansa, ondan soň birinji begender ýaz, soň käbir dostlamadan biraz gyndanyrman bolar. Minnettar. Şama. Ine de mehriban tomaşaçylar, Kerimjan Begenyan ýöneri däl, umuman proyektimi tamamlanyp barýaka, agyry kazançyň aldyň, şoň bilen oň yer bolýar. Tolgunlarjy ýönelen üçindir maňa ananlar bu atlary aýtmak ýöne gepleşmede jemlemäk bir mihmannamada söz beräýli. Hemde eletde biziň eminlemede. Ondan soň atlar aglan eder. Mümkin bolsa ýa birinji mihman teder başlaýly. Hormatly Serdarjan, option netije. Jemini pikirleňizi aýtsaňyz, Kerim Serdar başlaýar. Şu gepleşige mihman hökmünde çağıraňyz üçin minnettar. Bilemek indi bu aýdan sözlemede rap auditoriýasy halarmy halamazmy biz bollugyndan bir şulaň geljekde bir kämil sunuwa diýişkarlar bolup ýetişmek üçin özümiz bilýän zatlarymyzy öwretdik, öwrendiler. Zanyňyz sag bolsun, zehirli oglalar. Hemmesem Allah'dan ul işinizde ul üstünlüklerimi de ama yar bolsun. Köp sag ol. Kerim, bagşy başlaýar. Menem hormat bilen ýene bir sapar sag bolsun, maýdan hormat bilen çağıraňyz üçin ýigitler sen ýene ýangy içime ýalap 41 urşuny ata-babalaryň ruhdan düşmejär, dilen ruhdan düşmän Türkmen ýigitleri Türkmen güýji elimde ama hemme ýerde garanda beýliklerden ýetmiş urak diýjek bolýan biz merdirak onun üçin ýykyrdan arkadan beýnanmanda ruhdan düşmän Köp sag bolun. Ýene bir gedek Kerim bilen Serdardy minnetdarlyk bildirýäs. Wagt tapyp bugun biz bilen şeýle bir bäsleşme gatnaşyňyz üçin. Pikirlerimiz barmy? Jemle sözler aýtjagymyz barmy? Hormatly eminlerimiz bar sözün ýaňy jedelle goýduňyz öýdýän. Soňuny aýdalım. Boldy. Ondan näme? Mehriban tomuşaçylar, Repdil bäsleşmeden 3-nji tapgaryň 2-nji sany, ýagny 2-nji ýarym finalla çıkış edip üstünlük kazanan 3 tane bäsleşimiz final tapgarda görürüz. Olaryň birinjisi bäsleşimizde jemleýiji bolup çıkış etse de birinji bolup finala geçýär. Alamrat Bayliw gutlaýas. Alamratçan sen finalla üstünlük hemraň bolsun. Köp sag bol. İnnekimiz, bäsleşimiz her gedek öz çıkışı bilen
hem begenlerya hem joşturya ol bolsa Ali Flexman. Ali sen finalla kutlayaz. Üstünü kemran bolsun. Finalla mundan hem has joşkuny çykyşyna garaşýas. Inni men pikirimçe 3-nji bäsleşmedi final tappa gatnaşyk yigidimizi saylamak has kıyın bolan birimi diyen her kim öz pikirde galli yöne her bir emin 3 tane yigide ses verip bilýärdi. Şol seslerin esasında da birja ses tapatlyk bu da final tapqara çykyş etdi bilemek gatnaşýan mihmannamalyň däli içindäki ýitlemel has bir köprak belki jan koýarlyk edenler belki şoň üçindir. Onu biz bilemizok. Final tapqarymyzda biz 3-nji bolup Dafamini görýäs. Köp sag bol. Dafamin sen finalla kutlaýas. Tomuşaşylamazam geçen tapqar sen saýlady. Bu gezek bolsa eminler seni finalla çykyş etmegi münasip gördüler. Bizden kutlaýas sen finalla. Köp sag bol. Inne bolsa saklamyzda duran ýigitlerimiz üçin ýene bir gezek näçe el şapsaňyz az maqadyýar sebäbi diýen kyn molly ýigitlerimizden tutuş bäsleşimizden proýektimizden dowamyny ölsün otuny öz rewini size bilen paýlaşdylar duýgusyny ondan näme mümkin bolsa inni soňuna aýtjak diýdiňiz ýöne iska ýene aýtjak diýdiňizmi ýa aýtmakdan emmedir has berjek zady bar eken. Biz bulan hemmesine öwrenşdik da, hemmesi biz üçün hemmesem gymmatdy, hemmesem güýçlü. Onun birini geçirip birini ýykmakly agyr neme? Älen bäri kelle agyrdyp duran. Şu zatlar bolup geçen olsan gynanyp oturýan, ýani men özüme şeýle çynamyny kim näýle uzakdan gelip gatnaşýar, kim giýje ünüýdi ýatman taýýarlyk görüp gatnaşýar, kim has öz ökdi tarabyny görkezjek bolup kämil märeke goşulman ekelikde bir taýýarlanyp o zatlar görýän nämen şaýat bolýan soňunda da bäsleşikde kemmekşi geçip bilen dogry kabul etmek gerek şu zady. Hiç kimden öýkölemeler, dogry kabul etmeli. Kemmekşiň güýçlüdigi aýanla, şu aýan bolmadyk bolsa şu wagt ýarym finala gelmezdiler. Men aýtjak boldım, şol hem Scott Fashion'yň adyndan sowat gowuşurjak. Başlyny. Oğlanlar köp sağ olun, ruhtan düşmediler. Öz egnimdäki ýalyk egneşik durly renkli. Ondan näme hormatly eminlemede söz beresim gelýär. Bir jemleýiji aýtjak sözleňiz bagata başlyny. Oda menem şu öz gedegimde aýdasym gelýär. Bul bir bäsleşik durmuşda iş zat üýtgän. Men çüýne ola Allah şu üçüncüde meselesiz artist prosto işin devam edýän. Bu ýöne bir show must go on, bir devam etmeli. Ökman bir utmalyk, toty birem ýeňilmeli. Şoň üçin hiç ýylek oda etmeň. Taşy arkaýyn işläp bermeliler. Köp sag ol, dowam edelim. Ýigitler ine görüşmede ýarym finalda her ýene öz güýjüňizi, ukyýyňyzy görkezdiňiz. Biri saylanny, biri saylanmady, bir emin agdalaryň ses bermegi esasynda boldy. Ine hani göwnümizde şu zat bordy. Bäsleşiň şertleri has giňrak bolsa diýip biziň siziň hemmeňiz saýla bilsedik. Ýöne görüşmede ýaly bäsleşik bar, bäsleşiň şerti bar. Gynansagan bäsleşiň şertinden çykyp bolanok, şu ýere gelmeňiz hem eýýäm ýeňiş. Ine ben ýene bir zat goşasym gelýär. Ýa-ni biziň öz aramyzda bir dawa diýelmi, gurrundeş diýelmi bolup geçdi. Şonda ine hani göwün islerdi men ýene bir ada şans bereli diýjek boldum. Ýöne diýen diýişmýär, ses berilişik sebäpli bolmady. Ýöne men näme desim gelýärdir şu aýtjak sözümi Ferdaraga da men gollarmy kadýan. Ferdaraga aýdýan sözü bar da, ýaşlara ýol ber diýe. Ine men MCDSK şu taýda şans berip bilmedik. Ýöne BKMJ şowda bir aýdyma biz şans berjek. Inim BKMJ şowa gel. Berekella. Kimde? Owan şekejimin kimde şu BKMJ şowyny işläp berjek aýdymy bardyr MCDSK men
Şolaydymy men gapdalyňa duet ökmünde goşulan hem de şo video klibini özüm Wow. Berekeler. Bizim artist olup çıkışetmeli olsa, bizim madırsa, bizim çıkışet bilýändir. Ondan näme köp sağsan aýdýas, sogatlaňyz üçin, pikirleňiz üçin, ýöne netije jemlense de bu tarap entäm jedeli gidip durdum kadiyas. Mümkün mata, toxup. Jemleşdir. Şu gedek gürlemer bolýar. Я бы в финале Шейди Уэста тоже хотел бы видеть. Да, гыйнанлык, реально. Шлоглон мен үшін один из ярких участников здесь, реально. Ana gıynanyan. Bilemok. Hiç tadı edip bolanok muka? Yok, bir da aydı bilerdim digen bir formatyňda belki gavat gelmedi bolyn. Golly ýanyň üçin sag bol. Bula türkmençesini aýtsa, sen hem orçasyny aýdyp rap çykarsaňyz näme bir aýtdyr? Yo, это уже başka temalar. Я не об этом. On var arada Privatlany düzgün biz düzmedik de. Şoň üçin hem düzgün bolýar. Men düşünýän. Gıynanýar. Ha, bir bolmaly. Onlar şumat aýtsak bolýan zady. Men gataw düşünýän. Şumat şeýdivest ýa-da kim tapawut ýok. Men şuma at tutamokda bir ses sara çıkış deň. Çıkış deň diýsen hem bolýar. Çaly fokus berde oýnady. Ýöne men häzirim bir hili bilemok. Rus oğlanlaryň gowuna degmejek bolmasana Şeýdi West hemmesinden gowy çykşetdi men üçin. En ulu bağlalan şuun Şeýdi West mende ýöne. Görýän ses berlişikde ters boldy. Çep kaptalyň 3 tane saýlany geçdi. Bizinki deň gelmedi. Deň gelmedi. Şoň üçin şonu ýaly boldy. Bir ses oýnady, bir ses. Edilýärdi, men gördüm. Ýöne edýän oğlan häzir biziň öňümizde show wa final. Finalam belki ullahan bolmagy mümkin. Bizim finalımızda show gerek. Show diýenim realny bir etýän material. Realny. Şoň muştaklarymma, dinleýijilerimma bize de bir halanman ýa-da bir hakykatdan ýatanokdary, bir gowun ýykyllanokdary bilemok. Mena näme diýişim? Çep tarap diýdim. Ayan galasawany boldy. Hiç hile. Hemme de kağı ýüzünde. Ayan bolmady. Kağı ýüzünde. Biz wara, biz birinji ses berdik. Biz soňky berem bolsak uýutgardy iň soňunda. Siz bize görä boldyňyz. Dogry aýdyň. Mene häzir şunu açyp görkezýän şunu. Şoý kim? Men ne dur. Men wapşe birinji saýladym Ferhat Bawja. Iň birinji saýladym. Ya bolýa beýle isleýän bolsaňyz final isleseňiz ýa menki ýöne bir teklip. Yo, indi bolýa. Zriçle goýaýmaly. Ýok, üçüň birini. Men birinji saýlandym. Ýok. Isleseňiz diýän, hormat eminler. Düşünýän şu at üç oğlanyň üçüsinden göreseňiz gelýänler. Ýöne isleseňiz hormatly tomaşaçylarymyza goýup bilýän edilýän dopamine diýişiňiz ýalyp, iskulçen edip daşary ýurtda çykşetdi online. Düşünýärmi dopamine şo taýda bir kwotalyk ýer bardy. Düşünýärmi bir kwotalyk ýer ýok. Düşündim men ýa teklip diýen, hiç aýdyp bolanokmy diýäňizde. Men şoň üçin aýdýan, özüňizden jogap geçip aýyrýaňyzda üçüň birini finaly göreseňiz gelse, tomaşaçylara gedek berýärmi? Men zat diýjek bolan, soňky söz şu şowyň eýesi islamda. Burada islam konkretne решение принимает. Olar men düşünýän, dogry aýdýar Süleymanym, dogry aýdýar Bayramam, Merdanam dogry aýdýar. Şu dogry bäsleşikde ýöne şert öz goýan şertimiz. Alwam özümiz bozup bilemzok şonu. Menem finalda göresim ýa Şeýdi West. Baştan başlary wer şu repledil iň güýçli ýarşyjyň biri şu. Eska dogryň sözlü. Sen ses bermedin. Men bermedim. Men kim onu dogryň sözlü. Men bermedim ses. Geçen gedekde mesela hemmesem güçlüdi, onda da ya zat bol çekilişikli boldy. Ýöne çykyşlary realny pes ýagdaýda biz saýladyk. Ýöne şumat dogrudanım çykyşy gowda aray. Sen bolýan bu. Yo bolýa bäsleşik bolýa bayram bolýa. Ben size dopamine aýryp birine kimine geçenden birini aýryp birine da Şeýdi West'e goýurdyk diýeli. Kimi mesela? Kim aýyrjak mesela? Ýok, aýyrjak diýemok men. Men ýöne prosta şumat dinleýijilerimize de, tomaşçylarymyza da äder bilýän aray näme diýjeklerini, ýöne şoň üçin biziň içimizdäki bolup geçen duygularymyzdan görsinler diýän aray. Düşünekli, gaty kyn biz şoň üçin başdan aýtdym ha. Sebäbi
ähli proýektimin dowamyny sanlaryna saýlam elenip iň bir gowlar saýlam çykdy ödem soňky yarım finala da geçenkiden hem has favoritler we has güýçliler saýlanyny kyn bolan bir düşünýät ýöne boýnalmaly bätäşik düzgün we tertip ba şo boýunça da gitdik şo boýunça da ses berdiňiz şo boýunça da saýlanylar. Yeňeje şu bätäşiň yeňjesine näme sowgat bardygyny bilemdi. Finala bilersiz. O ýöne korfa şeydi men normal aýdym çykarýar kiýmedi. Eger isleseň Ana. Soprano boýnalmady. Ýöne esbeyter boýnalanlar göni. Köp sag. Kıyın düşünýär. Ber bolýa, ýene bir gedek. Bir jymynt. Baýram. Bir jymynt. Ýok, menem diýjek bolýan zadymma, biz türkmen marşda sayfer edýäs, jam edýäs, hip hop ýani qiýaly desk bilen şeýdini menem mihman etip çagyrýan öz şowma, sayfera. Köp sag bolun. Nesip bolsa. Görüşmek diýär mehriban tomşaçylar. Aňarda oturup belki käbir tesvire, kommentara belirlejek dostlarymyz bardyr. Dogry düşünüň, aýtlaşmaň. Gaty kyn. Ýeriňizde oturup ýa-da oturan ýeriňizde, ýatan ýeriňizde gollap, düşünüp dogry ýazyjyklaryň adam bardyr. Şu wagt ýazyanyň adam bardyr. Ýöne göne bärden gaýtma, oturan ýeriň arkaýyn pikirleriňizden beýan edip bilersiňiz. Ýöne gaty kyn ýagdaý boldy diýsen kyn boldy, kynançlan boldy. Şu wagt her bir ýerine finala çykyş etmekde, gatnaşmakda her biriniň hem orny bar. Ýöne şonda da başyň esasan şagary boldy, ruh dönüşmeler dowam etmeli. Haşy diýär, ýeneki ýyllarda tiziň çykyş etmegede aýdymlara bir garaşýar. Illeňizde dostum gelýär, ýeriňizde Getanjan, Miranşan, köp sag bol, Şeýdi West. Şeýer çalışmasyz üçin köp sag bolun. Rapli dil sen üçün uly dawara. Rapli dil bätleşigine täze düzgünü ýerdik. Geçenki sanlarda, geçenki tapgyrlarda dawaly jenjelli saýlawlary gözümne tutup şeýlede geçenki tapgyrlarda saýlawlardan geçip soňky tapgyrlara gelip bilmedik bäsleşlemedi gözümne tutup finala şeýle ütgeşmek ýerdik. Ýagny egerde finala geçip hem durly sebäpler bilen gelip bilmese, onda birinji yarım finaldan çalaja ses bilen tapawutlanan şagin çağırıljagyny, egerde ikinji yarım finaldan bir bäsleşmede gelip bilmese edil şolar ýaly çalaja ses bilen tapawutlanan Şeýdi West'in geljegini size habar berýär. Şeýlede beýleki yarım finaldan geçip bilmedik bäsleşlemede hem boş goýamda olaryň rapli dil bäsleşigine çykyş edip ýerine ýetiren aýdymlaryny rapli dilin guramaçylygyna şeýlede M Production'yň ýerine ýetirmegine bir video klip sowgat ederler. We ýatlydaýyn video like basyn, tesbirlerde öz pikirleňizi ýazyň we kanaly agda bolun. Finalda görüşýänçek. Hoş, sag bolun. Ine de mehriban dostlar, edi tomoşaçylar, sizden bilen bilelikde deň her bir çykyş eden bäsleşmede jan köýürlük edýän umyt edýär. Gepleşmeden soňuna daky elbetde berilen seslere belki gollaňyz bardyr, gollan däliňiz bardyr. Arkaýyn tesbirlerde öz pikirleriňizi ýazyp bilýäňiz. Siziň her bir pikiriňiz biz üçin wajyp. Onda näme? Siz bilen hawalaşýas, men pikirmçe kan uzak wagt bolmaz mukadiýat sebäbi final tapgyrymyzda kimler çykyş etjegini biz hem anykladyk. Olaryň her biriniň taýynajak çykyşyny düzgün boýunça nehip bolsa final tapgyrda görürüz. Finala kim ýeňji bolar? Biz bilemdik. Olaň elbetde olaň ilki bilen öýlerine bagly. Ýöne finala çenni bäsleşen biziň bilen bilelikde ýeňil bolmadyk uzak ýoly geçen ähli gatnaşanlara her birine de mundan beýlägem saýla bolan hünärinden sunugatynyň üstünlikle hemra bolmagyny tüýsüň arzy edýär. Ýeňil bolmadyk netijäni yglan eden hormaty eminlemede de her birine de köp sag bolsun aýdýar. Işiňizde maşgulaňyzda diň üstünlik saglyklykly görüşelim. Aýratynam hormat edip wagt tapyp biziň bilen wagtyny paýlaşan, pikirlerini paýlaşan ýylly dostlarymyza saat dostlarymyz şahyrymyz döwrümden wagtlaşy Kerim Halif, Usat Bagşymyz, mehriban dostlarymyz Ferdar Şarif, minnetdarlyk bildirýäs. Sunugat äleminde diň üstünlikle hemraňyz bolsun, galan buğjyty bolsun. Aýdymlar bilen, saatlar bilen, şagyrlar bilen muştaklaňyzyň gowunny, kalbyny begenleriň dolaryň. Elbetde şol sanda nädip agzamajak. Esasan töleme Rulivoy diýsegem ýaňyşmaz mykakdyýat DJ Shaman. M Production elbetde şol ýazgylanmady duýgusy bilen size ýetirende umyt edýär.
Kerimcan we bugün hedeletip bilen bilelikde ahiri yöni yere gelmeyenler can köylük başladı. Şu can köylükten dostum geçti. Men moza gonç melat edin bilen hoşhoşa uzak wagtda yeni bir gedek elbette şoryaly döwrewap kamil getişikleri döredip taýinlap Mehriban tomsaçylarymyzda halk köpçüligini getirmekde giň şert mümkinçi döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdamyda çäksiz alkyşmyza diýär alyp barýan bek tutumly işlerini diňe üstünlüklerin hemra bolmagyny tüýsüremizden ardy diýär. Final tapyrda repli dille görüşýänçek hoş wagtyňyz.